Täze ýylyň gutly bolsun, süýjülikli ýyllar bolsun, täzelikler kän bolsun. Mydama gelip bilersiňiz. Hany seňkinem görjek. Serpaý edýär şeýle hem Pawilýon Awditor şu günki gözellikleriň arasyna gelip söhbet edeniňiz üçin size ýardam berip şu sowgatlary size täze ýyl baýramçylygyna ýörite meýilleşdirdiler. Biz şu gün Pawilýon dükanynda ähli üýtgeşik täze ýyla gerekli zatlar, başga zatlaram bar-a şeýlemi? Başga zatlaram bar. Gowy-gowy mebellerimiz bar ekeni. Şu wagt birinji gezek men-ä bärde bolup görýän, aýlanyp gördüm. Diýseň göwnüme ýarady. Bahalaram elýeterli. Özem towşan ýylyna ylaýyk bir giden gowy-gowy towşanlaram bar. Gelip bilersiňiz, alyp bilersiňiz. Сколько я должна? 6 штучек по 30. 180 монет.